Farab çypahanasynyň binasy 3 gatdan ibaret bolup bir wagtyň özünde raýatlaryň 250-sini kabul etmäge niyetlenendir. Çypahanyň gözel desgasy Ýewropanyň we Aziýanyň häzirki zaman ajaýyp binägärlik sağlaşygyny özüne jemleýär. 3 gatly bejeriş binasyna diň jalmak, ýaşamak, saglygyny diketmek üçin ähli şertler döredilendir. Şipahananyň iň häzirki zaman lukmançylyk enjamlary bilen üpjün edilmegi, bu ýere gelýän raýatlara ýokary hili şipahana hyzmatlaryny höwdürilmäge mümkinçilik berýär. Umumyň durly kärde dehme çeken nowatdaky zähmet ruhly dunalan we hormatly din jarşda din jalýan raýatlarymyz üçin bu ýerde ýylyň istenik pasyna saglyklaryny diketmekligi we bejeri almaklygy dol amatlykları bar. Ýagny Farab şipahanasyny anyklaýyş, bejeriş we suw bilen bejeriş bölümleri hereket edýär. Anyklaýyş bölümine rentgen, göz lukmanynyň otagy, ultrases, diş lukmanynyň otagy, EKG, şeýle-de gastroskopiýaly otaglary ýerleşýär. Bu otaglaryň ählisi Ýaponiýa, Germaniýa ýaly ýurtlarda önerilen kliniki biologiýa lukmançylyk barlyk enjamlary bilen üpjün edilendir. Şipahananyň esasy häsiýetli aýratyna bolsa 900 metr çuňlukdan öz akymlaryň çykýan mineral suwunyň bolmagydyr. Mineral suwunyň ýyllygy hemişe 39 gradus ýyllyk derejesinde saklanýar. Bu bejeriş mineral suwunyň düzümine jemi 32 sany kimiki elementiň barlygy anyklanandyr. Şipahananyň gudraty barabar bu merhem suwy iýmit siňdiriş, daýanç, hereket, nerw, ýürek damar ulgamlarynyň kesellerini we deri kesellerini bejermekde giňden peýdalanýar. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Lokman Alkadamyň Agdyber halkymyza peşkeş beren Türkmenistanyň dermanyk ösümlikleri adly ilmi ensiklopediýik neşriniň esasynda türkmen toprawymyzda bitýän durly dermanyk ösümliklerden taýýarlanýan merhemleriň üstü bilen berilýän bejergiler bolsa, bu ýerde berilýän merhemleriň hassa üstüni ýetirýär. Ýagny bu ýere diň jalmagy we saglyklaryny diketmäne gelýän raýatlara dermanyk ösümliklerden durly görnüşli çaý demlemesi ködürlenýär. Ählamatlyklary göz öňüne tutulan otaglarda raýatlarymyzyň diň jalmagy üçin zerur şertler doly göz öňüne tutulanlar. Ýurdumyzyň çar künjünden gelen raýatlar bu şipahananyň saglyk işgärleriniň saglyk hyzmatyndan diýsen hoşaly bolýarlar. Şipahanada ýola goýulan şeýle ýokary hili hyzmatlar berqara döwletiň täze ýamynyň galkyşdygynyň saglyk ulgamynyň halk üçin bähwetli we önemli ýoly düşünýüne doly kepilgetçi. Agdyber halkymyz uly buýsam bilen il saglygy ugruna şeýle taýsy tagallarlar edýän ajaýyp şertler döredip berýän türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Lokman Alkadamyza we hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyza ýeňsilmez alkyşlaryny aýdýarlar.